Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü bahsimiz zulmüň insana getirýän nuksan barada. Zalym zamany ki mazlumyň üstüne zulm etse, ahyr bir güni zalymyň üstüne hem şol aýny musybat gelmeli. Allah subhanahu we taala zalyma geçmiýär. Çynançy hadysy mübarekede Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, Iki amel etýän insana diýýär Allah tebarek we taala azabyny dünýäde-de berýär we ahyretde-de munuň azabyny zahyra edip goýýar. Ýagny dünýäde hem fawran muňa azap berýär we azaby ahyret hu taýýar o ýerde bar soň. Ol iki taýfa kim? Minel bagyi. Ýagny zalym bolsa. Zalymyň azabyny Allah tebarek we teala dünýäde hem berýär we ahyretde hem zahyra we hemçinen katy'atur rahmi. Katy'aý rahm, ýagny sileý rahmligi kat eden. Meselem öz agynsynka baryp gelmekligi kat eden, özüni üzen, men gaýdyp muňka barmýan diýen ynsan, ana zalym bile bul ikisine Allah tebarek we teala dünýädedem azap berýär we ahyratyň azaby ho ýerde soň zahyra bolýar. Hemçinen Hazreti Abi Musa razyýallahu anhu aýtýarlar, Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Innallaha azza we jelle la yumli lizzalimi fe iza ahazahu lem yuflithu. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Allah tebarek we teala zalyma muhlet berýär. Zalyma wagt berýär. Zamany ki Allah Teala zalymy ki girift etdimi, onda Allanyň giriftinden gutulyp bilmeýär. Meselem başga günalar bar. Eger insan enjam berse, soň toba etse, pişeýman bolsa, Allah subhanahu we taala geçýär. Amma zalym insan ta ki mazlumdan mafi dilemese, zalym insan şo zulm eden insanyndan mafi dilemese, Allah tebarek we taala bu zalym adam geçmiýär, ta inki zalyma Allah taala azap berýär. We hemçinan Hazreti Abu Zar radiyallahu taala anhu aýtýarlar, Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Fima ýerwi anillahi tebaraka we taala ennehu kale ýa ibadi. Pygamberimiz aleýhissalam öz Allah tebaraka we taalasyndan riwaýat etýär, muňa hadys kudsi diýýär. Allah taala aýtýar ki, eý meniň bendelerim, inni harramtu zulma ala nefsi we ja'altuhu beýnekum muharraman fela tezalemu. Allah Taala aýtýar ki, Eý meniň bendelerim! Zulum etmekligi men özüme haram etdim. Zulum etmeklik maňa haram boldy, bendelerime men zulum etmeýän. Lihaza zulumy sizleriň ortaňyzda-da men haram etdim. Zuluma murtekip bolmaň, zuluma anjam bermäň diýip, Allah Subhanahu we Taala bendelerine hitap etýär. Allah Taala hiç wagtda bendesine zulum eden ýok. Bende her kança eger Allaha serkeşlik etsin, Allaha muhalyfatçylyk etsin, Allah Subhanahu we Taala bendesini geçýär, maaf etýär, maaf etýär, tainki bolmazy bolar ýanak. Ana zamany ki bende ki Allah Tebarek we Taala serkeşliginden gaýtmady, terk etmedi şol işini, onda Allah Taala ibret üçin muňa azap soň nazyl etýär. Ta şoňaça Allah tebarek we teala ynsana hiç wakytda azap getirmiýor. Eger Allah teala bendesine azap berendedem Allaha zalym diýip bolmaýar. Çünki Allanyň haky bar, bahatyr ki bende zamany serkeşlik etse Allah tebarek we teala azap bermeklige. Hemçilen Hazreti Jabir aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy diýýär, Ittaquz zulma fe inne zulma zulumatun ýewmel kyýama. Sizler zulum etmekden korkuň, bahatyry ki, zulum etmeklik kyýamatyň garaňkylygy bolýar. Zalym ynsanyň kyýamaty ýagtylyk bolmaýar. Zalym ynsanyň kyýamaty garaňky bolýar. Bahatyry ki, mazlum gelen bilen Allah subhanahu wa taala zalymdan mazlumyň hakyny alyp berýär. Her kançaýyk eger zulm eden bolsa, şol andazada zalymyň elinden haky alnyp mazluma tabşyrylýar. Ana o zaman soň zalymyň güni garaňky bolýar. Kyýamaty garaňky bolýar, ana bul manada. Hemçinen Hazret Abu Hureýre saýyp aýtýar, Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Men kanet lehu mazlamatu li ahihi min irzihi aw şeý'in felýetehallalhu minhu'l ýewme qabla an la ýekune dinarun we la dirhamun. Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, Eger diýýär bir adam biriň üstüne zulm eden bolsa, hahi aýalynyň üstüne zulm eden, hahi doganynyň üstüne, atasynyň üstüne, awladynyň üstüne zulm eden, hulasa bir zulmy mundan anjam berlen, Pygamberimiz aýtýar, indi diýýär, fawran baýat bagşyşlyk alsyn diýýär. Mazlumdan bagşyşlyk alyp, mazlumy hoş etsin. Kablazinki bir güni gelse ki, ne dinary çalyr, ne dirhemi çalyr, ne puly bar, ne tylla çalýar, hiç bir zady çalymaz gaýraz ynsanyň amelinden. Ynsanyň amelinden başga zat çalymaýan güne çile baýat ynsan awalrakdan mazlumdan bagşyşlyk alsyn diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar. Hä, zamany ki, Eger mazlumdan bagşyşlyk alynmady, kyýamat gün bolan bilen mazlum Allanyň ýanynda şikaýat etse, onda zalymdan mükemmel haky alnyp mazluma berilýär. Awal ýagşy amelleri gitýär elinden, ondan soň ýagşy amel tökülenden soň mazlumyň günahlaryny, azaplaryny zalymyň üstüne ýüklenýär. Şonuň üçin Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar ki, Zalym ölmezden awwal baýat mazlumdan bagşyşlyk alyp mazlumy hoş etsin diýýär. Hemçilen ýene bir hadysda gelýär, Seýekunu ba'di umara'u femen dehala aleyhim fesaddakahum bikizbihim we a'anahum an zulmihim feleýse minni we leste minhu. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdylar, Menden soň diýdi şunýa bir patyşalar geler diýdi dünýäň ýüzüne, olar diýdi patyşalar zalymtarin ynsanlar bolar, milletine zulm eder. Hop, zamanyki milletine zulm etdimi? Indi biran ynsanlar şolaryň ýanyna baryp, mejlisine baryp, oturyp-durup, şolaryň geplerini tassyk edip, şolaryň zulmuna ianet we kömek etdimi, Pygamberimiz aýtýar, ne ol meniň ummatymman, we ne men oň pygamberi diýip Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar. Ýagny, zalyma hamkarlyk eden ynsan pygamberiň ummaty bolmaýar. Zalymyň özi hu Pygamber aleýhissalatu wessalamyň milletinden bolup bilmeýär. Zalyma hyzmat eden, zalyma kömek eden, zalymyň gepini tassyk edip zalymyň ýanyna barýan adam hem Pygamberimiziň milletinde bolup biljek däl ekeni. Hemçinan Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, Hawzy Kawsarda ummatlara zaman eki suw içirip duran pyllan, ana şu rakam ummaty ki zalyma hemkarlyk eden te Pygamberimiz aleýhissalamyň hawzyndan suw içip bilmeýär haky ýok soň. Hadys mübarekede gelýär, Ve leýse biwaridin aleýýel hawza. Hawzy Kawsarda meň ýanyma barybam bilmeýär diýip Pygamberimiz aleýhissalam aýtdylar. Hemçinan Hazret Enes aýtýar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýär, Unsur ahaka zalimen aw mazluman. Sahabeý kirama Pygamberimiz aýtdy ki, Zalyma sizler kömek ediň diýdi. We mazlumadam kömek ediň diýdi. Sahabeý kiram sorady, Ýa Resulallah, mazluma kömek ederis, zalymyň elinden alarys, nijat bereris. Amma zalyma nädip kömek edeli diýen bilen, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Zalyma kömek etdigiňiz şol ki, şonuň etýän zulmünden zalymy gaýtaryň. Zalym bir mazlumyň üstüne zulm etýär, ana şo zulmünden gaýtaryň zalym etmesin işini, ana zalyma hemkarlyk boldy şol. Zalyma kömek boldy şol, Allanyň azabyndan zalym gutaryldy diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdantylar. Hemçinin Hezret Ibn Abbas aýtýar, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Muaze Ýemen tarap iberdi diýýär, Fekale itteki da'wetel mazlum. Pygamberimiz walisine aýtdy ki, Hezreti Muaza aýtdy ki, Mazlumyň duasyndan kork diýdi. Mazlumyň duasyndan kork. Fe inneha leýse beýneha we beýnallahi hijabun. Mazlumyň duasy bilen Allanyň duasynyň ortasyn, dua Allanyň kabulyýetiniň ortasynda hiç bir perde ýok diýdiler. Ýagny manasy bul ki, mazlum eger el göterip dua edasa, Allah subhanahu we taala fawran kabul etýär. Şonuň üçin sen mazlumyň duasyndan kork diýip, Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazreti Muaz täze walisine taýyn edente. Indi hulasa bu günki bahsimiz şul ki, zalym ynsana Allah subhanahu we taala möhlet berýär. Amma zamany ki möhlet doldumy, Allahnyň giriftinden zalym gutarylybilmeýär. Eger zalym gutaryljak bolsa te, Ýezid gutarylar te Hezret Hüseýin şehit etmeklige sebep boldy. Eger zalym gutulsa te Ibni Ziýad gutulardy ki, Hezret Hüseýin razyýallahu teala anhu kellesini alan te. Ýa başga amsaluhu taryhyň zalymlary gutular te, amma zalym hiç ýa guturylmaýar. Allah subhanahu we teala zalyma möhlet berýär, wagt berýär. Amma zamany ki wagty doldumy, zalymy Allah teala raswa etýär, şermende etýär. Dünýäde hem azap berýär we ahyretiň azaby hoýerde soň Allah subhanahu we tealanyň ýanynda du, onda soň ol azap zalymyň üstüne gelýär. Allah subhanahu we teala her bireklerimizi zulm etmeklikden hifazat edip, öz amanynda saklasyn. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر. به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.